Salam el hormatly adamlar. Garışdyk baky bir tarap yurdumyzdaky täzelikleri kimim habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şun hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Hatay Halk Respublikasynyň Türkmenistanyna täze bellenen adatdan daşary dowlat ýerleşdi siýannaçyny kabul etdi. İlçi wagtap kabul edeni üçin hoşalyk bildirip, hormatly prezidentimize ananç hatyny gowşurdy. Ve Hatay Halk Respublikasynyň başlygynyň mehirli salamyny hemde Türkmenistanyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasynyň ýürüýti kararnamasy esasyna halkara paragatçylyk we anançmak dildirilip ýylan edilen täze 2021-nji ýylda iň gowy arzuwlaryny ýetirdi. Hormatly prezidentimize mehirli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, dostlukly ýurdun ýol başlaryna we halkyna bagtýarlyk hemde awadançyk barada arzuwlaryny beýan etdi we Türkmenistanyň Aziýa ýuwuşum manfiyetiniň döwletleri, hususan Sowet meçhörnäki möhüm taslamalary amala aşyrmakda strategik hyzmatdaş bolan Hatay bilen däwe urlan dostlukly, ýödary hormatly gatnaşyklary puwturlandyrmagy aýratyn gyzyklanma bildirýänini beledi. Döwlet başlarymyzy ilçini jogapkärlik wezipe bellenmegden gutlap, oňa iki taraplaryň hemde köp taraplaryň esasy, şol sany ýyry halkara guramalarynyň we Sowet düzümleriniň çäklerini üstünlikli ösdürilýän köp ýyllyk netijeli Türkmen-Hitay gatnaşyklaryny giňeltmäge gönükdirilen asylly işine uly üstünlikleri arzuw etdi. Duşun başında Türkmenistanyň we Hitaýyň dünýäniň gün tertibindäki möhüm meseleleri, umumy çemeleşmeleriniň we garaýşlarynyň halkara başlangyçlaryna biri-birine berýän gollawlarynyň geçen ýyllaryň içinde ähli gurlar boýunça ýola goýulan netijeli gatnaşyklary hasy giňeltmek üçin binýat bolup hyzmat edýänligi bellenildi. Häzirki wagtda şeýle üstünlikli hyzmatdaşlyk umumy pikire görä halkara işlerini oňyn ilerletmegiň paragatçylygy, howpsuzlygy we durnuklygy saklamagyň hemde puwturlandyrmagyň Sowetde we dünýäde awadançylygy üpçün etmegiň möhüm şerti bolup durýar. Hormatly prezidentimiň hemde Hatay Halk Respublikasynyň başlygynyň arasyndaky anamly gatnaşyklar Türkmen-Hitay gatnaşyklaryny hil-taýdan täze derejede çykarmaga ýardym etdi. 2013 we 2014-nji ýyllarda amala aşyrylan ýödary döwlet saparlarynyň çäklerini geçirilen ýokary derejedäki gepleşikleriň jemleri boýunça ol çekilen resmi namalaryň toplamy uzak möhletli strategik ýatyty eýe bolan hyzmatdaşlyga kuwatly itergi berdi. Duşun çäklerine iki ýurdun ýödary gyzyklanmasyny we ýödary üsi ýetirilýän uly kuwaty eýe bolan milli ykdysadyetleri nazara almak bilen tüwda ykdysady gatnaşyklara aýratyn üns berildi. Meýerim bolşýaly hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen-Hitay komiteti şol gatnaşyklaryň netijeli amala aşyrylmagyny ugur edinýär. Äger tuly taslamanyň üstünlikli durumça geçirilmegi Türkmenistanyň Hitaýa mawy ýanyňy jakdyrýan halkara gaz geçirisiniň gurulmagy, ýödary bähfitli hyzmatdaşlygyň hemde tagallarlary netijeli gutgoşdurmagyň aýdyň misallarynyň hataryny görkezildi. Bilelikde işenip toplanılan oňyn tejribe Türkmenistanyň äger tuly serişdirer kuwaty we milli ykdysadyň gazananlary Hitaýyň işur toparlaryna uly gyzyklanma deredip, iki taraplaryň sowda ykdysady hyzmatdaşlygy hata berkitmek üçin mümkinçilikler deredýär. Duşun ahyryna ilçi wagtap kabul edeni üçin ýene däwrgedek tüýs ýürekden hoşallyk bildirip, hormatly prezidentimizi iki ýurdun hemde olaryň dostlukly halklarynyň arasyndaky hoşnýetli gatnaşyklary hata berkitmek üçin ähli tagallarlary etjekdigini ananyrdy. Duşukdan soň ilçi habarçylarymyza şeýle gurrun berdi. Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň wagtap kabul edeni üçin tüýs ýürekden hoşallyk bildirýän. Duşun başynda hormatly prezidenti Hatay Halk Respublikasynyň Türkmenistanyna täze bellenilen adatdan daşar we doly ygtyýarly ilçi hökümine ananç hatyny gowşurdym. Meni pursatdan peýdaranyp Hatay Halk Respublikasynyň başlygynyň Türkmenistanyň hormatly prezidentine iýeren mehirli salamyny getirdim. Şu 2021-nji ýyl Türkmenistan we Hatay Halk Respublikasy üçin uly ähmiýete gedir. Hatay Halk Respublikasy şu ýylda ilkinji 100 ýyl taryhy ýol geçýär. Türkmenistan bolsa garaşsyzlygyna eýe bolmagynyň 30 ýyllyk şanly senesini belleýär. Şunuň ýaly ähmiýetli döwürde Türkmenistanyna öz ýurdumyň ilçisi bolup işlemäge bellenendigime uly hormat bilen garaýan. Türkmenistan bilen Hatay Halk Respublikasy geljek uly strategik, ygtybarly hyzmatdaş ýurtlardyr. Biziň ýurtlarymyzyň arasynda dürli gurlar boýunça ýola goýulan gatnaşyklar üstünlikli ösdirilýär. Bir işlere ilçi wezipesine işlemek bilen menim öz münasip goşandymy goşokdygyma inandyrýan. Türkmenistan bilen Hitaýyň arasyndaky hyzmatdaşlygy hasy puwturlandyrmak we giňeltmek meniň möhüm wezipelerimiň biri bolar. Şeýlekem şu pursatdan peýdaranyp, onuň aly hedireti Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň ýol başlygyna
yurdun täze üstünlükleri kazanmagyny hemde Türkmenistanyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan halkara paragatçylyk we anarşymak ýyly diýip ýylan edilen şu ýylda Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllyk bayramyny üstünlükli dabraly ýagdaýda geçirmeňizi arzu edýän. Gelecek ýylda biz Türkmenistan bilen Hatay Halk Respublikasynyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllygyny belleýär. Biz Türkmen tarapy bilen bilelikde işleşip, täze üstünlükleri, täze netijeler gazanarys. Iki ýurdun diplomatik gatnaşyklarynyň 30 ýyllygyny ýokary derejede garşylamak ugruna tagallalarmy gaýgyrmaryn. Şeýlekem pursatdan peýdalanyp, onuň hareket Türkmenistanyň hormatly prezidentine bir jan saglyk we işlerini, uly üstünlükleri, Türkmenistana uly özüşleri, Türkmen halkyna bolsa paragatçylyk we awadançylyk arzu edýän. Sag bolun. Ene orta hormatly prezidentimiziň adyny gelen hat bilen tanşydýas. Onu şeýle diýilýär. Onuň al Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Siziň al Hedratiňiz Hatay Halk Respublikasynyň hemem Türkmenistanyň arasyndaky dostlukly gatnaşyklary we hyzmatdaşlygy berkitmäge we ösdürmäge ýardam etmek maksady bilen men Jenap Siýannaýçyny Hatay Halk Respublikasynyň Türkmenistanyň adatdandaşyry dowluk tärliýçisi wezipesine belledim. Siziň al Hedratiňiz Jenap Siýannaýçynyň üstüne ýüklenen wezipeni ýerine ýetirmek üçin özüne bagly bolan ähli tagallalar etjekdigine ynam bildirmek bilen ony mähirli kabul edip, oňa ynam bildirmeňizi hemem Hatay Halk Respublikasynyň hökümetiniň adyndan wezipe borçlaryny ýerine ýetirende oňa ýardam etmeňizi sizden haýyş edýän. Pursatdan peýdalanyp Türkmenistana adatdandaşyry dowluk tärliýçi hökümini wezipesini tamamlan Jenap Sun Weyduny wezipesini ýerine ýetiren mahaly oňa işine ýardam edenligiňiz üçin hoşallyk bildirmek isleýän. Xi Jinping Hatay Halk Respublikasynyň başlygy. Ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň başlanjy boýunça 2021-nji ýylyň Türkmenistan paragatçylyk we inançmyň watany ýyly diýilip eglan edilmegi berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ajaýyp durmuşyň höýdürini görüp ýaşaýan bagtyar raýatlarymyzy geljeki zähmet ýeňişlerini galkandyrdy. Melenizlerimiziň tutuş elgünmi tarapyndan giň golluk tapan bu çözgüdüne bagyşlanyp şu günler watanymyzyň çär künjüne dörli çäreler geçirilýär. Olu üstünlükleri ve beden sekbetleri iyi olacak 2021-nji ýylyň hormatly prezidenti bilen başlangyç esasynda Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmaň watan ýyly diýilip ýylan edilmek münasibetli paýtatymyz Aşgabat şäheriniň hemde ýurdumynyň Ahal, Balkan, Daşowuz, Lewap, Mary vilayet häkimlikleriniň Türkmenistanyň Demokratik Agrar hemde Senagatçylar we Telekeçiler partiýasynyň vilayet komitetleriniň Kärde şäherleşikleriniň vilayet birleşmeleriniň, Zenanlar birleşiginiň vilayet bölümleriniň, ýaşlar guramasynyň vilayet geňeşleriniň bilelikde guramaklarına dawaraly maslahatlar geçirildi. İşçiň käsete eýe bolan maslahatlara Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlary, siýasy partiýalaryň we jemgyýetçilik guramalarynyň ýol başçylary we işçiň agdalary gatnaşdylar. Dawaraly maslahatlaryň dowamyna çykyşlarda 2021-nji ýylyň Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmaň watana atly şigar bilen atlandyrylmagy halkymyzyň köňül kalbyna uly buýsanç duýgusyn döredip, olary täze berent maksatly işlere üstünlikleri uglandyrdy diýilip bellenildi. Bu ýylda ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başlygyna halkymyzyň bähwiyetlerine gönükdirilen uly işler amala aşyrylyp, berent sepetlerin eýlenjek ýyly bolar. Şan ýylymyzda döwletimiziň garaşdyrlygynyň 30 ýyllyk bayramyn beren tutumly toý dawaralaryna beslenler diýilip, maslahatlarda kyçkyşlarda aýratynly ataldy. Paragatçylygy birek-birege bolan anamy alamatlandyrýan we şowly adamlara beslenýän 2021-nji ýylyň başynda da Mehriban akademiyanyň tagalasy bilen uly ösüşler amala asyrylýar. Ykdysadyýetde, içeri we daşary siýasatda dünýä nusgulyk işler durmuşa geçirilýär. Bagtyarlyk döwrümizde garaşsyz baky bir tarap döwletimiziň ähli wabatdaky ösüşleri dünýä ýaň talýar diýilip, maslahatlarda çykyş edenler bellediler. Şeýlede dawaraly maslahatlarda şan şöhraty wesenýän Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmagyň watan ýylyna amala aşyryljak maksatnamalary durmuşa geçirmekde siýasy partiýalaryň we jemgyýetçilik guramalarynyň işçiň agdalarynyň öňünde durýan wezipeleri çözmegiň anyk ýollarym aral maslahatlaşyldy. Maslahatlarda çykyş edenleriň belli işler ýaly hormatly prezidentimiziň başlangyjy boýunça 2021-nji ýylyň halkara paragatçylyk we ananşmak ýyly diýilip ýylan edilmegi Birleşen Milletler Guramasynyň paragatçylyk gatnaşyklaryny ilerletmek boýunça ähli muhim şäherleriň öz boşly dowam etdirýär.
Munyň özi jemmeçilik aňyndan milletin parahat ýaşamagy, halkara gatnaşyklarda emele gelýän meseleleriň oňyn çözgüdüniň zerurlygy we anyk parahatçylyk dörülji hereketleriň maksatnamasynyň amala aşyrylmagy ýaly işlerde amal bolýar. Şeýle tolgunurjy pursatlary bilen başlanan maksatlarda buýsonsyz kışlara giň orun berli. Wagtyar aýatlarymyzyň köňül buýsonçlaryny beýan eden ol çykyşlarda aýratyn ýaly gahrman akadamynyň parasatly başdanlygyna berkararlygyň nurany ýoly bilen önämli öňe barýan dünýä halklarynyň dostlugy, awadançylygy, parahatçylygy, özara ynanşmagy we hoşmeýli gatnaşyklary aýratyn hormat sarpa goýan häzirki zamanatynda diňe bir milli bähbitlerimizde dälisem halkara belirleşiginiň ählimi maksatlaryna nusgalyk derejede dol laýyk gelýän bähbitli hyzmatdaşlygyň siýasatyny ýöredýär. Ýurdumyň ykdysady kuwatynyň hassa artmagy, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýokarlanmagy, önümçilik maksatly desgalaryň, meýdan durmuş maksatly imaratlaryň, ýaşaýyş jaýlarynyň gurulyp dawaraly ýagdaýda ulanmagy bermegi, täze taslamalaryň duýuny tutulmagy, iýleşlemeliň buýsonçly başlaryny hassa belende götürdi. Bularyň her biri hormatly prezidentimiň döwlet adam üçin diýen baş taglimatynyň tutuş dünýäde ikrar edilen içeri we daşary siýasatynyň aýdyň rowaşlanmasydyr. Maksatlaryň dowamyny olar atnaşanlar ýurdumyzy belend ösüşleriň ýoly bilen öň alyp barýan halkymyzyň bagtyar durmuşda ýaşamak üçin ul aladalar edýän arkada prezidentimize alkyş sözlerini aýtdylar. Soňra bir ýerde vilayetlaryň medeniýet we sunugy dasatlary, istrada aýdymçylary çykyş etdiler. Olan halkymyzyň ruhy dünýäsini baýlaşdyrýan çykyşlaryna hormatly prezidentimiň rowaj işleri, Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watan ýyly hemde bagtyarlyk döwrümiz joşgyny wasp edildi. Milli iqtisadiýetimiziň okulyny ösýän dokma senaty pudunyň ösmeginiň ilkinji şertleriniň biri pagtany gaýtadan işleýän senagat düzümini kemilleşdirmekden ibaretdir. Ahal pagta önümçilik birleşiginiň Ahal welaýatynyň Tejen etranyň çägine ýerleşýän 40 000 tonu tohumlyk pagtany gaýtadan işleýän alternativ pagta rasalaýjy kärhanasynda alyp berilýän işlerim muň aýdyň misaly bolýar. Ahal welaýatynyň Tejen etrawynyň çägine ýerleşýän kuwatlygy ýylly 40 000 tonu tohumlyk pagta çygydyny gaýtadan işlemegi niýetlenen. Umumy tutýan meýdany bolsa 16,195 hektara barabar bolan ýürütüleşdirilen Ahal pagta önümçilik birleşiginiň alternativ pagta rasalaýjy kärhanasyna işler ýokary depgine alynyp barilýar. Bu ýerde kabul edilýän we gaýtadan işlenilýän gowaça hasylynyň ýokary ýylly pagta süými, şeýle hem pagta çygydy we beýreki önümler öňürilýär. Dünýä belli täze ýokary tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrylan bu kärhanada çygy maly ýokary ýyl derejesine gaýtadan işlemegi, pagta çygydyny hemik usul bilen arasalamagy, ony kesellere garşy gaýtadan işlemegi, önümi ýürütü gaplara gaplamagy mümkinçilik berýär. Kärhanada el zähmetiniň ýokary derejede azaldylyp, dolanyş ulgamynyň işi awtomatik usuly amala aşyrylýar. Bu ýerde tohumlyk pagta çygydynyň daşyny aratalýan bölüm kärhananyň iri bölümleriniň biri hataplanýar. Kärhanada pagta çygydynyň ýokary derejeli göýgörşelmek üçin olar ilki bilen inkubatorlary ýerleşdirilýär. Soňra arasalanylýar we ýürütü serişdeler bilen gaýtadan işlenilýär. Ekiş üçin taýýar görnüşe getirilýär. Ekişiň takyk ekjileri bilen geçirilmegi tohumlyk çygyda harçlanýan çykdagyny 4 etýäwli azaltmagy mümkinçilik berýär. Kärhanada ýurdumyzyň dokma kärhanalaryna iýermek üçin gaplanan pagta süýümleri hemde ekiş üçin niýetlenen ýürütü haltalara gaplanan gowaça çygydy döwrewap enjamlaşdyrylan hil barlyghanasyna gözden geçirilýär. Sonra şol önümler kärhananyň taýýar önümler saklanýan ýürütü ammarlaryna ýerleşdirilýär. Kärhanada adamlaryň netijeli zähmet çekmekleri hem din janmaklar üçin zerur şertler döredilipdir. Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watany ýylyna Ahal welaýatynyň Tejen etrawynaky alternativ tohumlyk pagtany gaýtadan işleýän kärhanaň agdaby işgärleriniň şu günlerki gün saýyn ilerleýän iş ümidlikleri olan has ýokary netijeli üstünlikleri gazanjakdyklarynyň aýdyn kepili bolýar. Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watany ýylynyň belet tepkitlerine tarap ynamly barýan kärhanalaryň ýene biri ýurdumyzyň dokma senaty ministrliginiň Daşow şäherindäki pagta ýerji kärhanasydyr. Hormatly prezidentimiň ak patat bilen ulanmagy berilen Daşow şäherindäki pagta ýerji kärhanasyna ýaşlaryň ýüzlerçesi ýokary ruhlanetlik bilen zähmet çekýär. Bu ýerde işlen gije ünlülerin alynyp barylmagy her iş günü ýokary üstünliklere wesemeklige mümkinçilik berýär.
Tarihi wakalara şanly senelere, toy bayramlara beslengen Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watany ýeriniň ilkinji günlerinden başlap, şoğly iş görkezjilerine eýe bolýan paýty ýerje kärhana hunermerleriniň şu ýyly ýokary däkmet üstünliklerini betlemekligi bolan hyjulary atla goşamaýa. Kärhanada daşary ýurtlardan satyn alynan paýty ýerje kämil enjamdan ornaşdyrylmagy, ýüplü önümleriniň diňe ýokary hilen bolmagyna şert öredýär. Bu ýerde öňürilýän bir näçe görnüşli ýüplü önümleri sarp edijiler tarapyndan uly islige münasip bolýar. Munyň özü öňürilýän bir näçe görnüşli ýüplü önümleriniň ýokary hil derejesinde bolmagynyň suwutnamasydyr. Daşoğuzda ýüplü önürçilen gadamlary ören batly. Dokma senagat puduny ösürmek Türkmenistanyň prezidentiniň ýordamyda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysaty aýdan ösürmegiň maksatnamasyna göz öňüne tutulýan wezipelen hatarna durýar. Şonuň üçin bu ýerde her bir iş gününe täze üstünlikleri betlemek baş maksady urully. Önümçilik toplumyny işçilen güneje işlemekler üçin ähli zerur şertleň döredilgenini, zähmet düzgün nizamynyň puğta berje edilgenini ýürüte bellemek möhüm. Bu bolsa şu ýyly belen sepetleri betlemegi mümkinçilik berge. Şeýle ajaýyp kärhanany gurduryp beren gahrman arkadagymyza daşoğlu ýüplü önürçiler hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Hormatly prezidentimiziň taýta tagallalary we il bähwitli çözgütleri esasında ýylyň ähli pasylyna halkymyzyň gök bagçy önümlerine bolan islegini kanaatlandyrmakda giň maksatly işler durmuşa geçirilýär. Bu babatda ýurdumyzyň Lewap welaýatynyňky döwrewap tehnologiýalar ornaşdyrylan ýyladyşhanalerde ýylaty ter gök önümleri bilen öpçün etmekde münasip işleri ýoly goýulýar. Lewap welaýatynyň şahar günjünde işe urulan ihlasy bilen durly gök önümleri öňürýän döwrewap ýylaçganalyň ençemeti hereket edýär. Olarda däkme çeken işi hünärmenler Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watan ýylynda da bol önüm öňürmekde her bir güni ihlasly däkmete betleýärler. Şeýle gök önümliň bolçulugyny döretmekde münasip goşandyny oçyan hususy önümçilikden birem, welaýatyň çärje we etrawynyň talhynmadar geňeşliginiň şäherinde iş alyp barýan Altyn Mürgüt hususy kärhanatynyň hususy ýylaçgany önümçiligdir. Bu ýylaçgany 6 bölekden barat bolup 8,5 hektar meýdan tutýar. Ýylaçganada umuman 192.000 gowrak pomidor nahaly bolup, olaň her bir düýbünden ortaça 10-12 kilogram pomidor hasyny almaklyk maksat edilýär. Önümçilikde pomidor nahallaryny imitlendirmek şeýle-de ýylaçgananyň howa salşygy ýyllyk ýaly gödөгçüligi işleri awtomatik ulgamlaryň üstü bilen amala aşyrylýar. Ulgamlaryň ählisi ýöreteleşdirilen merkezi kompýuter toplumyna biriktirilýär. Ýylaçganada diýan keşleri garşy görüşmek şertlerim dol gödөгüne tutulandyr. Ýöretik hünärmenler tarapyndan pomidor nahallarynyň düýp böleginiň ötüşine, ýyllygyna, kada laýyklykda düýp emele getirişine, ýörite synyg barlyk enzamlarynyň üstü bilen ýygyderli gödөгçülik edilýär. Ahlatly çekilen zähmet öz netijetine merýär. Ýagny bu ýerde geçen ýylyň noýabr aýyndan bäri hasyl ýygnamaklyk tapgyrlaýyn dowam etýär. Umuman hasyl almaklyk iýul aýynyň ahyryna çenli gödөгüne tutulýar. Ýylaçganada şu önümçilik ýylyna 2000 tonnadan gowrak hasyl almaklyk maksat edilýär. Bu ýerde ýetişdirilen pomidoryň görnüşleri, durly keselleri durnuqullygy we hasylynyň tüýjüligi bilen tapawutlanýar. Welaýatyň çägindäki ýylaçganalarda pomidor hasylyny ýetişdirmek bilen birlikde ýer tudunatynyň hasylyny öňürmekde de giň öwrümli işler ýoly goýulýar. Şeýle hususy önümçilikleň birem, çärje etrawynyň talhynmadar geňeşliginiň çäginde hereket edýän ýylaçganadyr. Bu ýylaçgana 1,5 hektar meýdan tutýar. Ýagny bu döwrewap ýylaçganada pomidor hasyly ýygyderli ýetişdirilmek bilen birlikde 1,5 hektar meýdanyna ýylatyň ulitliginden peýdalanýan ýer tudunatynyň bol hasylym ýygyderli öňürilip gelinýär. Ýylaçganada ýer tudunatynyň esasan 2 görnüşi, ýagny ýerki we giç hasyl berýän görnüşler ýetişdirilýär. Häzirki wagtda ýylaçganada pomidor nahallary bilen birlikde ýerki ýetişýän ýer tudunalaryň dol hasyla durdy. Ýer tudunalarynyň hasyl almaklygy iýun aýyna çenli tapgyrlaýyn dowam etýär. Ýylaçganada ýer tudunatynyň 54.000 düýbi bolup, ýer tudunatynyň her bir düýbünden ortaça 1 kilograma çenli hasyl almaklyk gödөгüne tutulýar. Ýylaçganada ýerki ýetişýän ýer tudunatynyň hasylyny ýygnamak bilen birlikde beýleki giç görnüşlerini ýyda işler utgoşuklanyp barlýar. Umuman häzirki wagtda welaýatyň çägindäki ýylaçganalarda pomidordur, tuduna hasyly bilen birlikde ýokmy baý bolan hyýar ýaly önümligiň bol hasyly kemale getirilýär. Bu ýetişdirilen hasyllar öz wagtyna ýygnalmak bilen ak bazarlara we sowda nokatlaryna uradylyp, o ýerlerde bolsa elýeterli bahalarda terligine ýylaty hüdürlenip gelinýär. Hususy önümçiliklerde üstünlikli däkme çeken ýylaçgany işgärleri diýarmyda şeýle gök önümliň bolçulugyny döretmekde taýdy tagalalar etýän gahrman arka dagymyda alkyşlaryny we hoşallyklaryny aýtýarlar.
Mar şäherindäki Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekaçylar Birleşmesiniň agzaty bolan Täzir ýol husus kärhanasynyň awtologlaryň ýağ södügüşlerini önürýän önümçilik kärhanasyna da ýeňil we ýük awtoloklaryny, ogujulyk hemem gurulşyk tehnikalaryny zerur bolan dürli görnüşli ýağ, ýanyç we howa södügüşlerini önürmek işleri talaba laýyk ýola goýulýar. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň telekaçylyk ulgamyny ösdürmek barada edýän bir meşhur aladalary hemde telekaçylyk işi bilen meşgullanýan adamlara döwlet tarapyndan berilýän ýeňillikler we döredilýän giň mümkinçilikler işewur telekaçylaryň halkymyza zerur bolan önümleri öndürmekdäki iş tepkinleriniň ýokurlanmagyna uly ýardam berýär. Husus ulgamyň önümçilik kuwwatynyň ýokurlanmagy netijesinde ýurdumyzda daşar döwletlerden getirilýän harytlaryň orun tutýan önümleriň meşhur barha artýar. Mar şäheriniň Günorta aýlaw ýolunyň uğruna ýerleşýän Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekaçylar Birleşmesiniň agzaty bolan Täzir ýol husus kärhanasynyň dürli görnüşli awtologlaryň ýağ we howa södügüşlerini öndürýän önümçilik kärhanasyna da ýurdumyzyň ulag we ogujulyk budaklar üçin gerekli bolan ýağ södügüşlerini öndürmek işleri guramaçylykly alınıp barylýar. Husus kärhananyň önümçilik budagy telekaçylary berilýän kart pul terişleriniň hasabyny satyn alynan kämil daşary ýurt tehnologiýaly enjamlar bilen üpşün edilip, bu ýerde ýokarky hilli harytlary öndürmek işleri ýola goýulýar. Kompýuter ulgamy arkaly dolandyrylýan enjamlarda yerli hünärmenleriň tagalasy bilen ýağ we howa södügüşlerini ýasamakda zerur bolan demir bölegleriniň bir näçe görüşleri taýýarlanylýar. Kärhana södügüşleri ýasamakda gerek bolan çygmal terişleri bilen ýeterlik üpşün edilendir. Demir metal böleklerini dürli ölçüde kesmek, olardan şekiller yasamak, kevşirlemek ýaly çalışyrymly işler tejribeli hünärmenler tarapyndan ustatlyk bilen ýerine ýetirilýär. Önümçilik enjamlar toplum arkaly ýygnalyp, taýýar görnüşe getirilen dürli ölçüli ýağ we howa södügüşlerine renkler berilip, Türkmenistanda öndürüli diýen belgiler goýulyp, olar ýörüýte gaplara gaplanylýar. Dünýä ünlülerine laýyk gelýän bir ýağ, ýanyç we howa södügüşleri ýurdumyzyň ulag, ogujulyk we gurulşyk budaklar üçin iň zerur we amatly haryt gadaplanylýar. Ýokarky hilli ýağ we howa södügüşleri ýeňil ýük awtologlaryň ogujulyk we gurulşyk tehnikalarynyň ýağlaryny çalşmakda giňden ulanylyp, olaryň saz we bökdönzi işlemegini gadanylýar. Bölümler ogujulyk budagynda degişli idara kärhanalaryň, şeýle-de husus kärhanalaryň targytlary esasında da taýýarlanylýar. Häzirki wagtda bir önümçilik ulgamynda ýağ, howa we ýanyç södügüşleriniň 90-dan ugrak görnüşi öndürilýär. Bir aýyň dowamında bolsa olaryň 110.000 sany taýýarlanýar. İşewur telekaçylar öz öndürýän önümlerini hil gödäwçilikden geçirmek bilen olary ýurdumyzyň içerki badarlaryna, sowda dükanlaryna, ýağ çalşýan nokatlaryna uradýarlar. Hormatly prezidentimiziň telekaçylary berýän kömek turgallawlaryna ruhlanyp işleýän işewurlar öz öndürýän ýokarky hil harytlarynyň görnüşlerini geljekde de artdyrmak maksat edinýärler. Türkmenistan paragatçylygyň we anançmaň watan ýylynyň her bir günni ýokary iş netijeleri bilen jemleýän işewur telekaçylar husus ulgamyň orduny ýokurlandyrmak barada edýän aladalar üçin mehriban arkadamyda alkyş sözlerini aýdýarlar. Balkan welaýatyna da Türkmenistan paragatçylyk we anançmaň watany ýylynyň ilkinji iş günleriniň netijeli dähmet çeken hususy kärhanalaryň hatary barha artýar. Welaýatyň Türkmenbaşy etranyň çägine ýerleşýän Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekaçylar Birleşmesiniň agzaty bolan Senagat Plastik Hojulyk Jemgyýetim şeýle kärhanalaryň biridir. 2018-nji ýylyň tomusynda öz önümçiligini ýola goýan kärhana, hormatly prezidentimiň dünýäniň öňde barjy tehnologiýalarynyň hyzmatynyň peýdalyny markaly yerli çygmalary Senagat taýdan gaýtadan işlemek, şeýle-de ulardan içerki sarpejleriň ýokary isteklerine laýyk gelýän dünýä bazarlaryna bäteçme ukyply önümler öndürmek babatdaky talaplaryna münasip goşunt goşýar. Bu ýerde polietilenlen we polipropilenden hemde goşulýan tehnologik ferişdelerden plastik önümler, ýagny toplumlaryň gaplanylan dürli önümleriň, harytlaryň ýüklenmegi, düşürmek üçin zerur bolan iki gatly ýüküstü tekçiler öndürilýär. Önümüň bu görnüşi dürli harytlar gysga wagtda ýükläp düşürmekde. Olar ammarlarda talabalaryk ýerleşdirmekde. Bu uzak wagtlap saklamakda möhüm ähmiýeti eýdir. Ol haryt dolanşygyny wagtlyk şeýtlemagy, ferişdeleri netijeli peýdalanmagy mümkinçilik berýär. Hut şoň üçin hem husus kärhananyň öndürýän önümlerini isleg bildirýän müşterileriň sany we ýergiderli artýar. Hojulyk jemgyýetiniň ýurdumyzda yerli çygmal ferişdelerini Senagat taýdan öldürşdirme arkaly önümüň şunyň ýaly görnüşini öndürýän ilkinji husus kärhana bolanygam aýratyn nykdalmagy münasipdir. Bu ýerde öndürilýän ýüküstü plastik tekçeler agramlarynyň ýeňilligine garamazdan şeýle enjamyň agaç görnüşinden has amatlygy bilen tapawutlanýar. Şeýle-de olar howply hemde ýeti hemik serişdeleriň yarama täsirlerini, sowuk we gyzgyn howa şertlerine çydamlar. Senat Plastik Hojulyk Jemgyýeti bu enjamlar öndürmek işlerini ýürüýte buýurmalar esasyna alyp barýar.
Kädir kuwaty kärhananyň önümleri Gyýanlydaky polimer zawodyny hemde Türkmenmaşdaky neft gaýtyny işleýän zawodlar toplumyny ýezgiderli uğradylýar. İlkinji tapgarda önümiň bu görnüşiniň her ýyly 240 000 öndürilen bolsa, bu görkeji kädir kuwatda 2 hisse ýokurlandy. Kärhanada 30-dan owrak hünärmenler agdy berlikde zähmet çekmek bilen bu ýerde oturdulan döwrüwap önümçilik enjamlaryna başarjanylyk bilen erkedýärler. Kärhanada awtomatlaşdyrylan usulla dolundyrylýan enjamlardyr tehnologiýalaryň döwrüwaplygy önümleriň ýokary hil derejesini üçin edýär. Senat Plastik Hojalyk Jemgyýetiniň hünärmenleri geljekde önümçiligiň gerimini hasam giňeltmegi gözüňde tutýar. Munyň özi kärhanada öndürilýän önümleriň möçberlerini artdyrmak bilen birlikde plasmas önümlerini ikinji gedek gaýtadan işlemegi hemde olardan taýýar önümler almaga şertler dördür. Şunu kärhananyň hünärmenleri daşky urşugyň arasçylygynyň kadalarynyň berk berja edilmegine aýratyn üns berýärler. Türkmenistan parahatçylygyň onaşmaň watan ýylyny gowunurçy üstünlikleri weslemegi maksat edilýän hususy kärhananyň hünärmenleriniň ýurdumyzda kiçik orta telekeçilik ösdürmekde, hususy işewleri hemme tarapdan gollamakda, döwlet derejesinde edilýän biýmöçür aladalar üçin gahrman arkadamyzda hoşallyklaryny aýdýarlar. Betarap yurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine gahrman arkadamyzyň başlanýşlary esasyny kabul edilen Türkmenistanyň sany bilim ulgamyny ösdürmek konsepsiýasy, şeýle-de onu amal aşyrmak meýillamasyny durmuşa ornaşdyrmak maksady bilen giňgermli işler alınıp barýar. Türkmen Owa Hojalyk Institutyny Kemem Seýtnazar Seýdadynaky Türkmen Döwlet Mugallimçilik Institutyny sany tirişdeleri giňden peýdalanyp bilimiň mazmunyny baýlaşdyrmak, hilniň dünýä derejesine laýyk bolmagyny öpçün etmek boýunça işler gurumçylykly geçirilýär. Hormatly Prezidentimizin yurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine taliplere berilýän bilimiň hilini güýçlendirmek barada berýän tawaşyryklarynyň ugralyp, Türkmen Owa Hojalyk Institutyny talipleri bilen gündelik okuw işinde sany tehnologiýalar ulanmak arkaly okuw sapaklaryny guramagyň usullary, şeýle-de elektron tirişdeler ulanmagyň mümkinçilikleri esasynda gurulýar. Arkada Prezidentimizin öňden görjülükli we parasatly ýol başlanyny bilim ulgamyny kemilleşdirmek, sany bilim konsepsiýasyny durmuşa ornaşdyrmak maksadynda bu ýokary okuw mektebinde döredilen sanly bilim portalynyň iş aýratynlygy, onu yerleşdirilen maglumatlar bilen ýakyny tanışmak, talipleň medeni aň pikirlerini ösdürmekde ören ähmiýetli boldy. Uzak aralykdan online arkaly geçirilýän okuw sapaklary arkada Prezidentimizin öňden görjülükli we parasatly ýol başlaryny bilim ulgamyny kemilleşdirmek, sanly bilim konsepsiýasyny durmuşa ornaşdyrmak baradaky döwlet siýasatynyň ugranyp geçirilýär. Bu bolsa Türkmenistanyň alyp barýan betaraplyk, parahatçylyk söýjülük we özleri hormatlamak siýasaty netijesinde dünýä ýurtlary bilen dostlyk, hyzmatdaşlyk we özara düşüşmek gatnaşyklarynyň hasam ösdürilýänine dolu şaýatlygy diýe. Sanly bilim ulgamyny ösdürmek, bu gurda dünýä tejribesini öwrenmek we ony ýokary okuw mektebine giňden peýdalanmak, maddi enjamlaryň binýady munun bilegim ýokurlandyrmak maksady bilen institutda bar bolan kompýuterliň degişli enjamlaryň üstü ýetgiderli doldurmagy mugallimliň işini kemilleşdirmekde möhüm ähmiýete ýedir. Bagtyar talip ýaşlary hemem bu ýokary okuw mektebiniň mugallimleri özleri üçin döredilip berilýän şeýle şertler üçin hormatly Prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtatymyz Aşgabat şäherinde şuny 10-njy ýanwarda saat 20-den 13-njy ýanwarda saat 20-çe boljak hawa barada Türkmenistanyň hawa maglumatlarynyň berýän habar bilen tanış boluň. Balkan vilayatyny ötkäp duran bulutly hawa bolup, güne ordan telesekunda 9-14 metr etýän şemal öter. Hawa gejesine 1 gradus sowukdan 4 gradus öçen mayl, gündüzine 11-16 gradus mayl bolar. Ahal vilayatyny ötkäp duran bulutly hawa bolup, demonady güne ordan telesekunda 8-13 metr etýän şemal öter. Hawa gejesine 3 gradus sowukdan 2 gradus öçen mayl, gündüzine 4-9 gradus mayl bolar. Mara vilayatyny ötkäp duran bulutly hawa bolup, güne ordan telesekunda 8-13 metr etýän şemal öter. Hawa gejesine 3 gradus sowukdan 2 gradus öçen mayl, gündüzine 9-14 gradus mayl bolar.
Liverpool ayetini yütkaptiren bulutlu hava olup, gün orta noğurdan teyleyse güntü 9-14 metr etken şemal öter. Hava gecetine 0-5 gradus soğuk, günnüdüne 6-11 gradus maylı olur. Daşuğuz ayetini yütkaptiren bulutlu hava olup, gün noğurdan teyleyse güntü 8-13 metr etken şemal öter. Hava gecetine 1-6 gradus soğuk, günnüdüne 1-6 gradus maylı olur. Paytahtymyzda Aşgabatda ýetgäpdiren bulutly hawa bolup, demirazy günordan telesekundda 8-10 metr etýän şemal öser. Hawa gecesine 0-2 gradus soğuk, gündüzüne 7-9 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça ýanwar aýynyň 10-çyny magnetik hadisasynyň durunukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Edýdi watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölüjükleriniň möçöriniň kadadan 10 götürüm artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine getirýän oňaýsız täsirleriniň öňüne almak üçin agyzy burun örtüklerini ulanmagy, şeýle-de gyş faslyna howanyň derejesiniň üýtgeýänligini nazara alyp, fasla görä giyinmek maslahat berýär. Mehriban eleşler, bu düzgünleri berk berjaýsyňyz, ýylyň islenik faslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşlere beslenýär. Ähli ösüşlüň özününde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.